Bärsi boş bu ýerde oturaýyň. Hopba bratan adam ömründe ahyr gyzyň özi degdi. Şu sapar podwodit etme meni. Oturyň oturyň. Otur haýwan ýöne bara tormozyň üstünde ýa ruşnigiň üstünde oturma nirä barýaň otur yzyňa öwrül. Hawa oturamsoň ondan soň masgara bolsam näme? Oturaýyň. Hä näme bolman ýören zadyňmy? Ýalbarýan gaýrat et otur. Näme tutuň? Hä? Maňlaýyňdaky eýýäm seret bir zada aňdy. Seň tormozlaň aňdy. Ýok. Öý, näme bolýar? Otur. Ne otur men diýme, batgat etme diýek. Berekella. Şeýjek. Şeýjek ýok göräýiň. Wöý, dünýe seň tarapyňda. Öz iýip oturan naharyndan berjek bolýar-ow. Öz iýen ložkasyndan näme? Näme etjek bolýaň? Eý, utanma. Şu wagt prikol tut. Gyzlar prikol tutmany gowy görýär. Degiş. Menýuňy gördüm, menýuň içine seni salmandyrlar. Bä, baran, ýöre! Ýöre çaltrak ýöre, ýöräp dur. E, kim gülýär? Ine, ahyr özüň ýaly 99 şareklini tapdyň. Indem derzaý, bratan. Hiç haçan öz şansyňy Ýitirmekden gorkma.